Salam. Sen bize serede oturan çağalara näme öwretjek? Sagatçyklara öwretjek. Meniň adym Ýartygulak, akyllyja özüm. Senem akyllyja bolsaň köp zat öwrederin. Häzir saňa saat bilen günleri öwretjek. Ondan soňra ay öwretjek, ýyllarda aýtjak. Saat dili şeýle dursa sagatçyklaryň ýary. Eger diller şeýle bolsa ýaty saklap bir bolly. Ulu dil şeýle kiçidi beýle ýatdyky ikiň ýary. Saat dili şeýle dursa bil saat iki bolly. Ýaty sakla şeýle dursa sagatçyk üçüň ýary. Sagatlar şeýle görkezse onu sagat üç bolly. Sagat dördüň ýary bolsa diller şeýle durýar. Eger diller şeýle bolsa ýatdykda dört bolýar. Beşiň ýary şeýle bolýar, beş bolsa beýle durýar. Altyň ýary bolan wagty sagat şeýle görünýär. Muňa seret alty bolly, seret bu ýediň ýary. Saat ýedi bolly, bu da sekiziň ýary.